Bir gün Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam sahabalar bilen otykala, Abdullah diýipdir, Şu baga çykda şondan bir meswak ýygda getir diýipdir. Şu çybygyň ujundan ýygmaly, dişe meswak çeker ýaly. Şatyrja daýaw jowan oglan Resulullah janyň buýrugy bilen baga gaşyn çykypdyr. Sahabalar-da etekde oturanmyş. Oňam Abdullah ibn Mesud bagyň üstüne çykanda indi bir şahadan ýygmaly, ýel ösüp duranmyş. Bir-de horja adam aýagda inçe çykmyşdyk. Oňam ýel ösende şeýle, şeýle, şeýle bolýan sahabalar gülüşipdirler. Fejealetir-rih tekfeuhu. Fezahikel kawm. Fekale Resulullah aleýhi enwerut teslimati wet-tahiýýat, Mimme tazhakun? Derman Resulullah jan aýdypdyr, Nämä gülýäňiz diýipdir. Galu ýa Nebiýallah, min dikkati saqeýh. Abdullah ibn Mes'udyň injigi inçejik diýipdirler, şoňa güldük. Ýeliň öňünde durup bilenok, ýel bilen tozaýajak bolýar diýipdirler. Abdullah jan aýdypdyr, Wellezî nefsî biýedihi. Meň janym Allaň elinde diýipdir. Meň janym Allaň elinde diýipdir. Meň janym Allaň elinde, şo Alla bilen and içýän diýipdir. Resulullah aleýhissalatu wesselam. Lehuma asqalu fil mizan min Uhud. Kyýamat gününde eger şu Abdullah ibn Mes'udyň inçejik aýagyny tereziň bir gapdalynda goýulsa, Uhud dagy tereziň o gapdalynda goýulsa, Abdullahyň inçejik aýagy Uhud dagdan agyr geljek diýipdir. Allah bilen and içip aýdýan şuny diýipdir. Eger mahşer meýdanynda tereziň üstünde Abdullah ibn Mes'udyň inçejik aýagyny bir tarapda goýulsa, Uhud dagy göterip tereziň bir gapdalynda goýulsa, Uhud dagy zyňar öňe diýipdir. Abdullah ibn Mes'udyň aýagy agyr geljek diýipdir. Oň eden sogaby kän, oň derejesi kän, oň yzzeti kän. Ine Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam Abdullah ibn Mes'udyň gürrüňi bilen ýene sahabalarynyň ýadyna salyp du, Mysafyrdyrsyňyz diýip. Gözüňiz, pikriňiz ýüregiňiziň eteginde beýläni ýada salyp duruň. Mahşer meýdany, hesap-kitap bardygyny, bir gün sorag bardygy, Tereziň bardygy, eden sogabyň günäň çekiljekdigi, şo gülüşmäň içinde-de ýene ummatyna rehimli bolup, bize ýada salypdyr.